Alo 8. koşku. Howam dinleyen aydı. Nereden inti? Aşgabat çok onudan. Bolya yani. An beni var dinleýäňiz mi? Şol ýaňy bir Ha, mala ýam saňala. Marlara Aýdy ber, aýdy ber. bular gat erwe do bular o grup bazada atşan boluply öz bolşun. Yo marlara söýüp bolmady ýa-da marlara gowjy goşgu düzüm ben şonu okap beräýin bir dinleseňiz sesiňiz çykarmam. Bas arkyn. Bolya dinle onda. Marıdır marı goşguýyň ady. Geçmişe ser salsak biz iýde garap, küntülen hojoýny marıdır mary. Köp küntüler geçendir esräp küntüler diýdiren marıdır mary. Maýa küntü geçdi küntülen şahsy. Maýa küntü adyny eleme ýaýyp ýene küntü geçen mahymjan diýip küntülen ýurdy marıdır mary. Ne hile gede indi. Das yüreğim bola. Güllýaly. Ädir dowam bar, ädir ýene dowam bar birazajyk. Bir jemlensinler de ýene birazajyk. Estilýärmi? Estilä aýdyram arkyn. Bandit. Salon Roma. Şükür ýaşy. Hiç bak. Tamam ya bize mi yattım senin mi yattın abi ya? Şonaýdaýyn ýykarlygmaý şuwa şondan bir sagatlap. Atavaya. Oh. Tamam. Sen köp adam düşünüş bilen o ýöne gowa adam mı sen bilen? Ne üçin düşünüş bilen okara? Ay bileýmedim da oğlum. Yedinci koşku. Bar senen düşaşak. Sike gelýän şurdan bir sagat azdan ýerde durup men düşünem ha, gurulmajak bolsaň. Atavaya. Alo. Atavaya. Jangan amat var. İyisin akmına sıkan. Marly ýa-da küntüň säger otur. Ben gogony düzdüm ýa koşguýny. İyisin akmına sıkan. Atavaya. Alo. Meher alo gecem ki. Umatawaya ýagşymy? Ben o yer kaladan bolsaň men dämedi sikimemi. Bir zambar soru verse. Bilersin mi? Gecene ver ondan gel ay barsam. Gelirsin. Ha, böyle. Alo. Yeke. Ova. Nereden? Aşgabat. Kırlık. 40 yıllık neresinden? Jangan nana taway amın aşağı.
Biliyor musun? Ece amtalı. Ede Wopan dogonjugna men goşgu düzdüm. Wopajan ýene gaýtalap berýär Ataway. desem düşündiňmi? Näs keýinsen bolýar? Bolýar diňledim. Estilýär men sesim. Oo, Geçmişe ser salsak biz iýde garap, küntülen hojoýly marydyr mary. Köp küntüler geçendir esräp esräp, küntüler diýdiren marydyr mary. Maýa küntü geçdi, küntülen şahsy bolup, maýa küntü adyny eleme ýaýyp, ýene küntü geçen mahymjan diýip, küntülen ýurdy marydyr mary. Marlar berekerle haýda berim. Döwlet taparsyňyz, diňe siktir berim. Betettin ayağı. Ataway. Oh, Ataway. Bir haýtyrlar, da Oh. bir goşgoja aýdyp berýärdi. ha? Haýtyrlar, da bir goşgoja aýdyp berýärdi. O marlar şo ýaro gidip arkamda duraborýuň, o marlar gelýär azdanýada. Bolla markaňda sen asgawa darkaňda. Bon, ahalasga. Az bir kisada kaýsykan marlarym bir diňläliň da o. Alo, 9-njy koşku. Ecen ama tavay. Ecen abi. Abi. Ecen kun tatavay. Gıydı. Gaýryň dikip gapa gider, maýa. Aslam, Ataway, ejim tüýdüne keň, ejim emjegine keň onladan bolmy? Zay, maýaň diýersinden. Seden maýaň jiýsinmi? ejim amandan ejim. Maýa näme diýip ýurdyňdym o ýejem dikeýin. Çarmırat, sen mardan takarçagym ya murgapmy Çarmırat? Çarmırat. Oğam, Maryň diýersinden. ay ölmem bilen mokliýetenden. Eýlem niýerde doglanuň bilen akmy? Oýnaýan ağam, oýnaýan. Yo, niýeresinden aýtdy ha. He? Aslam. Ataway, assalamu alaykum. Wa aleyküm. Umam, gowum ýagdaý? Şükür ýagşy. Mar ruhla gowuňa da ýaraýam ha. Sen maryň diýersinden ildi. Yo, mar däl agam, men gypçak. Ay goýdy da o, gypçak bolarsyň o. Gypçak, gypçak. Sowda mekaňan. Gurkan çapsyn diň. Gurkan sapsın. Bolýar notu. Ýaşuly. Ataway ağa. Ýuwaş, ýuwaş. Nurko, Alo. balam, Nurko. Ataway ağa. Nurko. He, Salam. salam. Maryň diýersinden balam. Men marul däle. Ya mardan da men bilýän, ýarlama da meni. Yo, men marul däle, men daşok.
Taş oğlun ýerine. Daşow. Bolumsaz. Çokoýlar tanýan boldum sada çokoýlary. Ýok, çok goýlar däl. Çowturlar. Çokoýlar bilýän boldum sada. Bilemo, eşitjän ýöne bilemo. Durmuşa çykanmy? Aw, näçe çykanmam bilemo. Kimke ol bagtly oglan sensiken. Aparaturalar barmy ýerinde ýa ýokmy? Bar. Aýdyrlykan, mowhulmy ýa emjekmi? Zat nimurluqa. Zatlymy? Aa. Bir barlak, bir kakşy görelim, barlak görelim. Yok. Ben kakşymda ýöne beýleki ýaş oglanyň gelýän degri bayramak men şu her sokamda oturar durardym göze sırtyndan ýel çykyp. Diýär sesin kesildi taşma. Men sokamda diýen şu ýel çykar durar sırtyndan diýen çıdaman udaryna çıdaman oturar durardym. Yo, udar görmedik diýän. Bilýän şu görmediň üçin ýel çykarardyk diýende menem udar görkezsem. Sırtyn ýöne pösürdär durar. Sen zadyna berip gördüňmi? Sen pösürdäk gördüňmi? Yo, sen zadyna berip gördüň. Sen ilkime sorama jogap berdi. Yo, ben sana diýip oturdum, pösürdäk gördüňmi diýen sırtyndan ýel çykyp gördümi? Sokturňdan. Yo, sırtymdan sokturup göremek. Ay goýsan o ilkiden başlangda sırtyndan başladyň-a samsyk söýjäň bu adamlar. Yo, samsyk bolmak näme onun üçin? Depemni Allah we sırtyma goýup göremakdy. Depemde Allah wa sırtyma goýberdi göremek. Diňe şol öňgetdir ýa-ha. Yok, Hop. diňe oglanyň agzyna berýän. Ayol amyňa da eder ýalygam galan näldiriler içinde suw düşüp bermeliler. Tomsuň güni biz abaza gidip kösenip ýörsek amyňa girip suw düşüp bermeliler basdy ekesinde. Gelseň üçin bir ýer aýryp goýaryn. Yo, aýyrman. Bilet näçe mada döndüň? Näme? Abada barya sonra broni de koyun da abada demede tomsa barya sonra abada ratkar edecek. Ýa-da awada gitmänken habarlaşdan awada gidip aňyrda urdurup gelip onu men ýaňyma geljek bolmada. Bolya ondan arkaýyn bolsun. Şeýle arkaýyn etdi. Yo bilet näçe öňünden beri men bir pensa bolýarmy? Business class'tan sana yer aýryp goýjak bilet gerek sen üçin. Bolya. No men ýöne girdim, gapyny gulplagyn. Soň adam gelip durmasyn üstümizden. Adam gelse olaram goşular da sana näme bitjek? Yo bolmaýar, o darrak bolardy. Yo, sen bardan bilse adam gelmez. Bolya. Alo. Oh. Nurko, Tugdalar nähil ondan bolýan bir sowalgy. Şükür sana da var, şu dereýinmi? Bolýa, 9-njy koşku. 9.
Alo. Ejek men düşünüm ağa. 2 saat azdaniyede durýaňyz. Haw gelibem gepleňiz akdy. Sagmy haw näme üçin gelýäňiz geplemejek bolsaňyz. Siktir bolşan marlar. Halaň ok Ay gulagyňyz keyin seňe şappat ýalar edip gulagyň ejeň bilen bilesek nädir? Dur bir salym sen, ýum seňe. Sor bir salym. Ay can, gaçrak sor ejeňiz keyin. Oy bir can, ýumurtlara başa. Can ejeňiz keyin marlar birinji ýere alarlar. Olimpiada gatnaşdyrym sen arkaýy 9-njy koşku. Salam alaikum. Walem salam. Yaxşymy hadyrlar? Ýa-ýa. Ataway diňňede Şükür ýazy. Ay üstünden Kimi? Bakýarmy? Ay o Herkulowy. Kimi diňlemedin? Herkulowy. Ha? Herkulowy. Sen ýerden, maryň ýerinden. Aşgabatly. Ay ejeň aby diýmesen haw men. Ejeň süýdünes keyin Aşgabatdan bordun bu. Nasıl? Ejeň Aşgabatlylar siktir Aşgabatly boladyn ýerde. Atawaya gaýtýanmy? Barlara bir Oh. taýla goşgy dözmesen bolar, ha. Bular eýgerden. Yo, düdülgün. Bir gowja diýsatmal marlara. Azdany 31 adam garas duran düşürüp başlaýyn men bir garasyndan. Dıkma kimke? Haw dıkma açdysyňa dıkma. Salamu aleyküm. Wa aleykum assalam. Ýerden? Tekliyap yaňada. Ýaňalan özündenmi? Hawa. Kimin ogly sen ýaňalady? Bir mar siktir bolan çynmy şondan soň marlar. Hala Alo, dıkma. Hawa. Sen ýaňalan lala näme alýan haw? Yaňala näme üçin alaýyn? Tanaýan mama. Be. Yo, ýaňalan lala sen haw çöre ursun di. Näme çöre vursun? Be. Sen haw Dugrak kanyagyny jigseňmi sen? Bir Ahmet kanyakda bu näme ýalan sözlüýän haw ben tanýana seni. Düşünmedim. Yo düşünýän sen näme düşünmedik sıraýan sen Ahmet kanyaga sen näme ýalan sözlüýän. Ejeň ama palliýe sanýany. Ejeň blok. Yani jeňsken agzyňa norkaňa sen gyýdyňam sikip batyn priyomyň ama gançyk gyýdyňam ejeň amyn Gaydan sikip gapa gediýär barly. Gaydan sikip ýapdyň. Ray bal etdiňmi o petuh edýär. Ejeň fikirne taway ejeň agzyna sen hoý. Ataway diýen bir ýejeň petuh ataway. Ataway näme o ýejeň sikipmi?
Alo, 7. koşku. Selamun aleyküm. Alo, 7. O. Selamun aleyküm. Waalaikum